Türkmenistanyň Balkan vilayetinde Gurban bayramy günlerinde howadan dezinfeksiýa geçirildi. Koronawirusyň ýokdugyny öňe sürýän ýurtda soňky döwürden septikler howadan uçarly sepilýär. Marda keselhanalar hastalaryň köpelmegi sebäpli agyr şertlerde işleýärler. Vilayetde täze karantin zolaklary döredilýär. Liwapda hastahanalara barýanlaryň arasynda geçirilýän testler ençime adamda koronawirusyň bardygyny tasdikleýär. Aşgabatda bolsa COVID-19 alamatlary bolan köp adam öýlerinde bejer galmaly bolýar. Adatlyk radiosynyň Türkmenistandaky habarçylary döwründe awgustda ýurtdan şeýle habar berýärler. Bayramçylygyň 3 gününde ululara hem çagalara öýlerinden çykmak gadagan edildi. Türkmenbaşy şäherinde uçarlardan dezinfeksiýa serişdeleri tepildi. Ular hlor däldigini aýtdylar, ýöne köpçülik özlerini erbet duýdy diýip habarçymyz Balkandaky ýagdaý barada habar berdi. Onuň sözlerine görä dezinfeksiýa üçin pul döwlet edaralarynyň işgärlerinden ýygnalypdyr. Döwlet işgärlerinden dezinfeksiýa üçin 100 manat ýygnadylar. Bu pul harbiýlerden mekteplerde, çağlar baglarynda, hasahanalarda, klinikalarda, newet gaz kärhanalarynda, energiýa we suw deshalalarynda işgärlerden toplandy diýip habarçymyz aýtdy. Mundan başga da habarçymyzyň belleşi ýaly döwlet edaralarynyň işgärleri din jalyş günlerinde iş yerlerinde bolmaly boldy. Marda COVID-19 alamatlary bolan ýataglaryň görülip eşidilmedik derejede köpelmegi sebäpli hasahanalar olaryň ählisine medisina kömegini berip bilmeýärler. Täze karantin zolaklary döredilýär. Mary şäherinde Oğuzhan köçesindäki keselhana ýokunç keseller hasahanasyna öwrildi. Beýleki keselhanalara hastalar indi sygmaýar. Keselleýänler gaty köp. Bu ýere ýagdaýy gaty agyr bolmadyk hastalar uğradylýar. Keselhanada häzir diňe lukmanlar hem şepagat oýolary işleýär. Beýleki işgärleri din jalysha uğratdylar. Şol sanda olara öz islegi boýunça töleksiz 10 günlük din jalysha çykmak barada arada ýazdyrdylar diýip Mardak habarçymyz döwründe awgustda gurrun berdi. Adatlyň habarçylarynyň söýlerine görä bu sebäpde COVID-19 ýokaşan medisini işgärleriniň sany barhartýar, hususanda Mary etrawynda ýerleşýän Melhem şifahanasynda käbir lukmanlarda koronavirus test arkaly tasdiklanypdyr we olar bu ýerde karantina salanypdyr. Ýarawsyz lukmanlar bu saglyk edarasynda mundan 15 günläp işläpdir. Adatlyk radiosu şifahananyň özünden bu maglumatlary resmi taýdan tasdiklap bilmedi. Liwap vilayatynyň administrativ merkezi Türkmenabadda bir karantin çäreleriniň girdilmeginiň fonunda hasahanalara kabul edilýänleriň sany azaldy. Geçen hepde köp ogurly keselhanada günde 50-den gowrak adam keselhana ýerleşdirilýärdi. Häzirki wagtda 10 adam kabul edilýär. Şolardan 4-sinde COVID testi oňy netije görkezdi. Munyň sebäbi polisiýanyň köçelere adamlaryň çykmagyny berk çäklendirmegi bilen bagly bolup biler. Ulaglaryň sany köçelerde azaldy. Etraplardan adamlar şähere baryp bilmeýärler. Çäklendiriji çärelerin kömek edýänligini ýa-da ýokdugyny aýtmak kyn, emma ilat köçelere çykmazlyga tinanşýar. Şeýdip keselçiligiň azalmagyna umyt bar diýip Liwap vilayatynyň saglygy saklaş edaralaryndäki çeşmelerimiziň biri aýtdy. Bu aralykda Türkmenistanyň paýtagtynda barha köp adam öýlerinde bejer galmagy saýlaýar ýa-da muňa mejbur bolýar. Bu giňden ýaýran bir ýagdaýa öwrildi. Keselli adamlar tasdiklanan koronavirusy bar bolsa da öýlerinde keselläp ýatýarlar we iş ýerlerinde kesel ruhsatyny almaýarlar, ýöne töleksiz işe çykmaýarlar. Bu hatda Maliýe ministrligi ýaly guramada hem şeýle diýip Adatlyň Aşgabatdaky habarçysy 4-nji awgustda aýtdy. Onuň sözlerine görä, şol birakdyň özünde de COVID-19 alamatlary bolan keselden ölýänler köpelýär. Birnäçe gün odal 47 ýaşly aýal öldi. Mer etrapçylarynda ýogalýanlar köp. 66 ýaşly bir aýal goňşy öýde kesel ýatyr. Ol tagam is duýmaýar. Iskyny ýok, ýüreginde de problemasy bar diýip habarçymyz aýdýar. Adatlyk öz çeşmeleriniň howpsuzlygyna we gizlinligine kepil geçmek üçin näsaglaryň atlaryny we olaryň ýaşaýan ýerlerini we beýleki jekmejekleri ýagdamakdan saklanýar. Ýurtda COVID-19-uň ýokdugyny öňe sürýän Türkmenistanyň hökümeti 3 hepdäniň içinde koronawirusyň ýaýramagyna garşy çäklendiriji çäreleriň ençemesini gyssagly görnüşde girdi. Raýatlaryň ýurduň içinde hereket etmegi, köpçülikleýin ýerlere barmak mümkinçiligi berk çäklendirildi. Ilat maska giýmäge we fiziki taýdan 2 metr aralygy saklamagy borç edildi. Köp ýerde fiziki distansiýany saklamagy talap edýän ýöriti bellikler peýda boldy. Global pandemiýanyň başyndan ençime aý bäri Türkmenistanyň häkimetleri bu çärelere asla üns bermediler. Tersine maska giýmegi gadagan etdiler we koronavirusy agzanlara basyş görkezdiler.
Häzirki wagtda Libap vilayetinde lukmançylyk maskalary ýetmezçilik edýär. Olar döwlet we hususy dermanhanalarda tapdyrmaýar. Yerli fabrikler matadan edilen maskalary köpçülikleýin tikip başladylar. Bir näçe gün bäri maskalar Aşgabatdan getirilmeli diýene Aşgabat muňa ruhsat bermändir. Yerli fabriklere maska tikmegi tapşyrypdyr. Indi fabrikler öz enjamlarynda maska tikýärler. Her bir gurama dokma fabriginde tikilen maskalary satyn almagy borçly edilýär. Maskalary hususy tikinçiler hem tikýärler diýip Azatlygyň habarçysy 4-nji awgustda Libapdan habar berdi. Onuň sözlerine görä Libapda ilatyň aglaby köpçüligi öýde öndürilen maskalary dakynýar. Ilat hasadan ýa-da islendik paxta matadan ýasalan maskalary dakynýar. Tikinçiler hatda çağlaryň köne balaklaryndan maska tikýärler. Şeýle maskalary 8 we 10 manat aralygyndaky bahadan satýarlar. Alyp satýanlaryň elden hödürleýän, elde tikilen maskalarynyň bahasy 10-dan 20 manada çenli diýip habarçyma daýdýar. Azatlygyň Türkmenistandaky habarçylarynyň sözlerine görä lukmançylyk maskalarynyň ýetmezçiligi häzirki wagtda lukmançylyk edaralarynyň işgärlerine, polisiýa işgärlerine we ýol başçy weziplerindäki işgärlere täsir getiripdir. Sebäbi olardan diňe lukmançylyk maskalaryny giýmek talap edilýär. Hatda yerli resmiler hem maska tapyp bilmeýärler. Bilýän bolsaňyz işgärlerden zawodda öndürilen sintetiki gök maska giýmek talap edilýär. Olara maskalary Aşgabatdan getirýärler. Olar elde tikilen maskalary giýmeýärler. Indi maska gözlemek üçin ýol başçylar öz orunbasarlaryny baş saglyk bölüminiň dermanhanasyna ýa-da hastahanalaryň baş lukmanlarynyň ýanyna ýiberýärler ýa-da rezerwdäki maskalaryň berilmegini sorap keselhanalara jaň edýärler diýip vilayetdäki habarçylarymyzyň biri habar berdi we şu günler köçelerde reňki öçüp ýa-da könölüp giden lukmançylyk maskalarynda duran polisiýa işgärleriniň duş gelýänligini belledi. Ýakynda Türkmenistan bütün dünýä saglyk guramasyndan insan-perwer kömegini aldy. Türkmenistanyň saglyk ministrliginiň haýyşy boýunça bahasy $500 milyon gumanitar kömeginiň düzüminde ýurda gorak enjamlary şol sanda lukmançylyk işgärleri üçin niýetlenen maskalar gowuşdy. Azatlygyň habarçylarynyň we Türkmenistanyň saglygy saklaýyş ulgamyndaky çeşmelerimiziň habar bermegine görä gumanitar kömek hökmünde ýurda baran maskalar we COVID-19 infeksiýasyndan goramak üçin niýetlenen beýleki serişdeler häzirki wagtda saglyk işgärlerine olaryň öz hasabyna satylýar. Mundan başga da ýa-ni ýakynda Türkmenistan Birleşen Arap Emirliklerinden gumanitar kömegini aldy. Hali Times.com habar neşriniň maglumatyna görä Birleşen Arap Emirlikleriniň Türkmenistandaky elçihanasynyň ýolbaşçysy Abdulaziz Ali Haşimi bu kömegiň berilmegi baradaýdan sözlerinde Birleşen Arap Emirlikleriniň lukmançylyk kömeginiň Türkmenistandaky medisina işgärleriniň mümkinçiliklerini artdyrmak we COVID-19-a garşy görüşde goşmaça gora öpçün etmek maksady bilen berilýänligini aýdypdyr. Türkmenistanyň döwlet habar beriş serişdeleri bu barada habar bermediler. Lewapda edara kärhanalary pesli işgärini 3 ay möhlet bilen tölegsiz ruhsady berip başlady. Global koronavirus pandemiýasynyň arasyna ykdysady çökgünlüge duçar bolan Türkmenistanyň häkimetleri ýurtda virus wakasynyň hasaby alynmagyny aýdyp aýak dirýän wagt Lewap vilayatynyň edara kärhanalary işgärleriniň pesli bölegini 3 ay möhlet bilen tölegsiz ruhsady uradýar. Azatlyk radiosynyň regionaky habarçysy 4-nji awgustda anonim şertlerde tölegsiz ruhsady uradylan işgärler barada habar berdi. Mektepler, häkimlikler, transport we aragatnaşyk kärhanalary arçynlyklar şeýle-de önümçülük kärhanalary we önümi gaýtadan işleýän zawod fabrikleri işgärleriniň 80 götürümli 90 günlük aýlyksyz ruhsady goýberip başlady diýip habarçy Lewabyň vilayet häkimliginiň işgärlerini hemde ruhsady goýberilen ençeme faraply bilim we arçynlyk işgärine salgylanyp habar berdi. Häkimetler edara kärhanalaryň işgärlerini tölegsiz ruhsady uratmaklygyň aňyrsyna ýatan sebäpleri aýtmaýarlar. Galybersede edara kärhanalarda zähmet çekýän işgärleriň pesli böleginiň 3 ay möhlet bilen tölegsiz ruhsady uradylmagyndan soň olaryň ýerine ýetirýän işleriniň nähili ýürüdiljekdigi aýdylmaýar. Ýöne bu çäreler ýurtda ykdysady çökgünlügiň dünýäde bolsa koronavirus pandemiýasynyň dowam edýän wagtyna gabat gelýär. Türkmenistan şu wagt içinde resmi taýdan ýekejede COVID-19 wakasyny hasaba almady. Mektepler ýapylar diňe online okuw bolar. Okuwçylar ünlemi golýumlar bilen online sapak geçerler diýip habarçy bilim we terbiýeçilik edaralarynyň işgärlerine salgylanyp habar berdi. Köp ýyllyklaryň dowamyna interneti berk çäklendirip gelýän Türkmenistanyň bilim puwdagyny
online usula geçirmek mümkinçilikleri nämelimliginde galýar. Galybersede Türkmen hökümeti ýurdun dürli pudoklarynyň sanly ulgama üstünlükli geçirilýändigini ýygyderli gaýtalap gelýär. Beýlek tarapdan golaýda Birleşen Milletler Guramasynyň ykdysady we durmuş meseleleri boýunça departamentiniň agza ýurtlarda sanly ulgamlaryň durmuşy ornaşdyrylmagyny öwrenip geçiren barlygyna Türkmenistan 193 ýurdun arasyna iza konularda 158-nji oruna yerleşdirildi. BMG agentliginiň elektron hökümeti syň 2020 adlandyrylýan barlygyna Türkmenistanyň hyzmatlary sanly ulgama geçirmek mümkinçiligine pes baha verildi. Her 2 ýyldan bir gezek geçirilýän bu barlygda Türkmenistan häkimetleriň ýurtda dürli pudoklary sanly ulgama geçirýändigini has ýygjam gaýtalap başlanlyklaryna garamazdan ýyllaryň dowamyna ýygyderli görnüşde pes orunlara münasip boldy. BMG agza 193 ýurdun arasyna Türkmenistan elektron hökümeti we sanly hyzmatlary durmuşy ornaşdyrmakda 2012-nji ýylda 126-njy oruny eýe bolan bolsa, 2014-nji ýylda 128-nji, 2016-njy ýylda 140-njy, 2018-nji ýylda 147-nji we 2020-nji ýylda 158-nji oruna yerleşdirildi. Barlyk netijelerinden görnüşi ýaly Türkmenistan dünýä ýurtlarynyň arasyna sanly hyzmatlary durmuşy ornaşdyrmak ýaryşyna ýylyň-ýyly bir näçe diş pese gaçdy. Ýöne beýlek tarapdan bu ugurdaky ýygyderli pese gaçyşlyk häkimetleriň ýurtda elektron hyzmatlary ösdürýänliklerini öňe sürmegi ýygyderli gaýtalaýan wagtlaryna gabat gelýär. Synçylar diýmek beýleki ýurtlaryň sanly ulgamlary ornaşdyrmakda Türkmenistanyň has üstünlükli çykyş edýänliklerini aýdýarlar. Azatlyk radiosynyň habarçysy Lewap welaýatynyň häkimetleriň orta bilimi online usula geçirmek ähtimallygy barada habar berip, edara kärhanalaryň işgärlerini 3 ay möhlet bilen tölegsiz ruhsada iýermek işleriniň welaýatyň saglyk we oba hojalyk pudogyny değişli däldigini aýtdy. Keselhanalar we oba hojalyk pudogy dolu güýjüni işler diýip habarçy bellädi. Global koronavirus pandemiýasynyň fonuna ençeme ýurtda gaýry goýulmasy önümçilikden daşgary pudoklaryň ençemesi online iş tertibine geçdi. Häkimetler marada büdjet işgärlerinden mejburi gowaça çürtüm üçin pul ýygnaýar. Mara welaýatyna her ýyl bolşy ýaly ýene gowaça çürtümine döwlet edara kärhanalaryndan pul ýygnalyp başlany diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy 4-nji awgustda anonim şertde regiondan habar berdi. Paýta çürtümine owa hojalyk edaralary, suw edara, kommunal edara, hassahanyň işgärleri pul tawşyrmaly boldular diýip habarçy aýtdy. Bu döwlet edara kärhanalaryna her bir işgärden häkimetler tarapyndan ýygnalýan puluň möçberi 30 manat. Türkmenistanyň ösdürilip ýetişdirilýän gowaça ekiniň çürtüm işlerini iýulyň ahyrlaryna awgustyň başlaryna bat berilýär. Soňky ýyllarda häkimetler ýurdun paýta önümçiligine raýatlaryň mejburi zähmetinden peýdalanmak işlerini çürtüm döwrüne çenli öňe çekdiler. Ýurtda ykdysady kynçylyklar ýitileşýän wagty bu ýyl marda häkimetler büdjet işgärlerinden çürtüm bahanasy bilen pul çöpleýär. Geçen ýyllarda döwlet edara kärhanalarynyň ýol başçylary bu çöplenýän pullaryň hasabyna çürtüme çekilýän büdjet işgäriniň orunyna hakyna tutma işçi goýberilýändigini aýdýardylar. Eýsem pulu kim ýygnaýar, nädip ýygnaýar, anyk näme sebäp bilen ýygnaýar, pul ýygnamak işi nähili ýerine getirilýär. Bu talap haçana çenli dowam edýär. Habarçynyň maglumatlaryna görä Marynyň döwlet edara kärhanalaryna çürtüm üçin her işgärden 30 manat möçberini pulu edara ýol başçylary talap edýär. Ýöne geçen ýyllardan tapawutlykda bu ýyl Marynyň ykdysady çökgünlükden ýetinagat ýetmezçiliginden ejir çekýän büdjet işgärleri çürtüme pul bermäge derek özleriniň köpçülikliğin häsiýetde gowaçanyň mejburi çürtüm işlerine gatnaşmaga isleg bildirýänliklerini aýdýarlar. İşgärleri öz nägiliklerini bildirip pul bermäge ýagdaýlarynyň ýokdugyny aýdýarlar. Paýta çürtümine özleriniň gitjekdiklerini başlyklara duýdurýarlar diýip radionyň habarçysy özü bilen söhbetdeş bolan ençeme büdjet işgäriniň sözlerine salgylandy. Ýöne edara başlyklary muňa razy bolmaýar. Habarçy bilen söhbetdeş bolan ençeme büdjet işgäriniň tasdiklamagyna görä edara başlyklary işgärlerden pul talap edýär.
we özlerine de şeýle buyrugyň ýokardan berilýändigini düşündirýärler. Howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň aýdylmalygyny soran marly bir büdjet işgäri bu talaplara boyun bolmadyk işgärlere ýol başçylary tarapynyň işden kowulma kaýwatynyň atylýandygyny gurrun berdi. Bu aralykda çürtüm üçin pul talap edilýän işgärleriň ençemesi öz aýlyklaryny nagdlaşdyryp bilmeýänliklerini aýdýarlar. Azatlyk radiosu Türkmenistana bankomatlardan pul nagdlaşdyrmagyň kynçylyklary barada ýergiderli habar berip gelýär. İşgärler aýlyklarymyzy nagdlaşdyryp bilemzok. Biz nädip berel diýseler edara başlyklary bizi ol problemaňyzy gyzyklandyrmak, işlejek bolsaňyz döwlet siýasatynyň ähli çärelerine gatnaşmaly bolarsyňyz diýip aýdýarlar diýip habarçy gurrun berdi. Halkara hukuk topolary Türkmenistanyň paýta önümçiligine mejbury zähmetden peýdalanmagyny ýyllar boýu tanqidlap gelýär.